Gepleýär Azatlyk Radio. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanly websaýtymyzda iň köp okulanlar Türkiýede talipler jemgyýetininden studentiň Türkmenistana tutsorukda saklanmagy. Garabazardaky dogulun käbir telekeçileriň, bankirleriň, hatda howpsuzlyk işgärleriniň başyna ýetmek ähtimallygy. Türkiýe göýürmedik daşagullar köň öz zanyny kassetme barada boldy. Berdimuhammedow mahkemanyň başlygyny wezipesinden boşatdy. İçeri işler ministriniň çiýnini beýgeldi. Erdoğan Berdimuhammedow tanapyň açylşyna çağırdy. Ol gatnaşmady. Gülençiler diýilýänleriň akwalyny ämälim diýen atlan çap edilen makallalarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiň başyny Türkiýe goýurilmedik daşagullar köň öz zanyny kassetişi baradaky gepleşik çekýär. Türkmenistanyň dogruların Garabazardaky narhy pese gaçýar. Häkimetler geçirimlilik wagdalaryny gaýtalýar. Migrantlary ýurda dolamak çäreler dowam edýär atly gepleşigimiz hem köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 23-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Şeýle-de okujularymyz Singapurda Amerikan prezidenti Donald Trump bilen Demirgal Koreýanyň lideri Kim Jong-unyň arasynda bolan duşuk baradaky video reportajlarymyza köp tomoş etdiler. Futbol boýunça dünýä çempionaty, Rus elitasynyň pul ýasamak mümkinçiligi atly videomyz hem köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny häkimetler geçirimlilik wagdalaryny gaýtalýar. Migrantlary ýurda dolamak çäreler dowam edýär. Berdimuhammedow Milli Howpsuzlyk ministriniň wezipesinden boşatdy. İçeri işler ministriniň çiýnini beýgeldi. Türkiýedäki türkmenler Aşgabatyň geçirimlilik kararyny biýle baglap bolmajagyny aýtýar atly makallalarymyz çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň bolýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Aşgabatdaky bilet ýa-da petek problemasy baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Ýurt içinden gelip gowşan maglumatlara görä Aşgabat aeroportuny uçar biletlerini satyn almak we zerur ýerine uçmak barha kynlaşdyrylýany çalym edýär. Bu arada Türkmenistan nakawarçymyz Soltan Açylowanyň Aşgabatdan beren maglumatyny bildirikde dinläliň. Türkmen Hava Ýolları Agentliginiň kassalaryndan daşary döwletlere uçýan reýslere 2 aý öňünden hem petek satyn alyp bolmaýandygyny türkmenistanlylar maglumat berýärler. Aşgabatly ýaşaýjy öz adynyň efirde tutulmalygyny dorap, Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde şeýle gurrun berdi. Belarus döwletiniň Minsk şäherinde okuyan çağalarym Tomsk kanikulyna gelmek isleýärler. Emma Aşgabata gaýtmak üçin Minskden petek satyn alyp bilmän, Aşgabatdan satyn alyp uğratmagymyzy haýyş etdiler. Ýöne Türkmen Hava Ýollarynyň agentliginiň kassalarynda ýakyn 3 aý hem uçarlara petek ýokdugyny aýdýarlar. Tanış bilişleriň üstü bilen petek satyn alyp beriljegine wada berildi. Ýöne onuň üçin her petegiň üstüne 2000 manat para berilmeli boljak da aýdyldy. Soralýan para petegiň öz wagtyny deňdiýsen de bolýar. Çağalar kimsinmesin, ýylda bir gezek watana gelip gidýärler. Aýratçylyk hem ýeňil zat däl. Özümiz hem çağalary göretimiz gelmän duranok diýip soralýan parany berip petek satyn almaga razy boldyk. Emma wada berilen güni bu para bilen hem petek ýokdugyny aýtdylar. Öz aglarynyň çykan möçürdäki parany soňra az gören bolsalar gerek. Ýene-de parany galdyrmak isläp, aýdylan möçürdäki para hem petek satyn alyp bolmaýar diýilen bolmaly. Indi nire ýük tutup petek tapyp boljagyna aklymyz haýran diýip ýaşaýjy aýdýar. Lewap Mary Taşgabat welaýatlarinden Aşgabata gelip Aşgabatyň howa menzilinde, Aşgabatyň Oğuzhan köçetiniň ugrundaky Türkmen Hava Ýollary agentliginiň golaýlarynda petek nowatyna ýazylyp uzakly ýerlerini, käte gijilerini hem şol ýerde geçirýän ýaşaýjylaryň oğullar çatany bu nowatlara durup kötenýän welaýat ýaşaýjylarynyň eşitmek bolýar. Kim gedelenje gitjek, kim ketelini bejertmäge gitjek, kim daşary döwletlere okuwuny dowam etdirmäge gitjek. Tomysyň güni ýolagçy ýeterlik, emma islendik ugru boýunça uçarlara petek ýok. Nowatlara sana ödedip gije undid agentstwanyň agynyň gaýdamyk. Emma her gün petek ýok diýen jogap alýar diýip Mary welaýatynyň bolan bir ýaşaýjy hem Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Türkmen Hava Ýollary agentliginiň kassalarynda Istanbula uçmak üçin petek wagty 3500 manat. Emma bu bagadan petek satyn alyp bolmaýar. Aşgabatyň bir kararlyk töwda merkezindäki Türk Hava Ýollary agentliginde bolsa Istanbula uçmak üçin petek wagty $435. Ol ýerden petek satyn almak mümkinçiligi bolman hem duranok. Ýöne indi Garabazardan $25 manatdan dollar
satyn alyp dollara satylan petegi satyn almaga hem her kimin gurby çatmaýar. Ila tarapynda bolsa ýurtdan çykyp gitmek isleýärleriň hem sany artdy. Ine şol ýurdu terk etmek isleýän ýaşaýjylar bolsa giýje gündüz aeroportda we onuň golaylarynda ýatyp turup haçan petek satyn alyp bolar kan diýip ýyzlaryna dolanman garaşyp günlerini geçirýärler diýip marly ýaşaýjy sözüne goşýar. Bagty çup petek satyn alan ýaşaýjylaryň bolsa Aşgabat aeroportunda uçara göýberilmän ýyzyna gaýtarylan halatlarynyň hem köp bolýandygyny hem ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Hal isbatga batdyk. Indi bu batgadan çykmaga ýol hem goýmadylar. Islan ýerine gidip gelip bolmasa, islan wagtyň uçara petek satyn alyp bolmasa, näçe milliardlar dollar harçlap gurulan Aşgabatyň kowa mendeli ila tüçinem ýurdu üçinem hiç bir bähwit getirmeýär diýip ýaşaýjylar diýerler. Hormatly dinleyijiler, Soltan Açylowanyň maglumatyny dinlediňiz. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanlylar we ýurdun geljegini kesgitleýän egzamen, synaw döwri. Ma'lum bolýar, Türkmenistanda ýene mekdeplerde okuw tamamlanyp, ýokary okuwlaryna giriş egzamenleri ýa-da synawlar geçirilýär. Bu synawlar Azatlyk Radiosu bilen anonim şertde urlaşan Aşgabatly intellektualyň pikirine görä, hakykatda student boljaklaryň synawy däl, halkyň synawy. İl günüň we ýurdun 10-20 ýyldan nähili ýaşadygyny kesgitleýän synaw. Egerde bu egzamenlerde ýene de öý işini kemalli etmedik. Diýmek, durmuşyň synawlaryna akyl taýdan taýin bolmadyk ýaşlar. Durmuşy ýeňil ýelpay garaýan adamlar guruply enatalarynyň arkasyndan gowy bahalsa, bu ýagdaý halkyň we ýurdun gelýän 10 ýyllyklarda utulmagyny angladýar diýip 75 ýaşyndaky intellektual Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň anaňyna görä, Türkmenistanyň şuňky kynçylyklary soňky 40 ýylda mekdeplerde we ýokary okuwlaryna ýaşlara hakyky bilimine görä däl galp goýulan bahalardan uzalýar. Ýagny okumajak adamlar okuw näçe köp kabul edilse, okujak adamlar näçe aşak basylsa, ýurdun we halkyň ýagdaýy şonça da kyn bolar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly intellektual aýtdy. Amanmurat, şu mesele boýunça pikiriňizi paýlaşsaňyz, sizem egzamen nöwrüni ýakyndan synlap gören adam, şoň bilen birlikde de il içinde bu ýagdaýa berilýän bahalar hem bilýärdiňiz. Eýsem egzamen nöwri, ýaşlaryň egzamen nöwri, şoň bilen birlikde ýurdun halkyň egzamen nöwri, synaw döwri häzir nähili geçýär? Yoşan ölenler aydaymallar 16. iyunna Türkmenistan'ın umumbilim veriyen orta mekteplerinin ählisinde uçurduş egzaminler tamamlanýar. Öňkü ýyllarda tapawutlyklykda biz uçurduş egzaminleriniň sany 4'e getirilipdir. Bu gurrun bir ýerde uçurduş egzaminleriniň sany 4 mi 7 mi onunla dälle şoňky ýyly nähili şol okuwçynyň 11 ýylyň dowamyna anan bilim derejesini kesgitleýärmi? Ya kesgitleýän okmana şunu gurrun ýylykka hem näçe gaýnanlarga mowzu Türkmenistan'a soňky 30-40 ýylyň dowamyna galaýsada bizim garaşdyrlyk döwürlik atlandyrýan döwrümizin dowamyna bir ýaşlara bilim bermek, olar gezlere taýýarlamak, oyuncaklarda, ikinciden 10. 15. dereceli vade dönmek, mekteplerde okuw programmaları kimdir birinin kellesine gelişse üýtgödürlü ýa-da mekteplerde umum okulan ýyllaryň dowamam ýygyderli üýtgödürlü bir görsen ol 9. klasa ýeterli bir görsen 10 ýyllyk öwrüli, 11 ýyllyk öwrüli, häzir bolsun 10 ýyllyk diýip elan etdiler şol. 10 ýyllyk diýip elan edilen program esasında mekteplerde ilkinji goýulýar 2024-2025 okuw ýylynda bolup geçse, häzirkiler bir öňkü şol 10 ýyllyk, 11 ýyllyk okuw programmasy esasında taýinlanýar. Gurrun bilmedi der, gurrun
bilimin derejesine ähildi. Biz soňky döwürde bilim verilen okda eýsem bir güýç ýetenin kädörlü. Meselem Ester romanasyny mektepleri tamamlaýanlarda altyn medal hem-de kumuş medal bilen rastlar. Biýada ýöşün senem juda beletsin. Şol altyn medallar beriljek. Okuwçylaryň ýaryn düzmesi ýurdun ýani respublikanyň magarif ministerlerine barlanýardy. Şol özü ýa hakyky düzmeni onuň bir gary berse şol okuwçy ol altyn kumuş medally nasip bolýarlar ýönür. Sötenlim dören okuwçylar däl olur mektep, rayon, oblast, respublika bütün derejesinde geçirilen hizmetlerden ösürülen olimpiyadalarda özlerini tanıdan okuwçylar. Şol okuwçylaryň gelýän düňüne görä ýokary okuwçylyk okuwçylarına diňe bir egzamin tawsiýe edilýär. Esasy wizyt bolýan oýunçy şol boýunça okuw kabul edilýär. Karasynyň ilkinji ýyllarinden başlap mektepler medal bilen tamamlayanlar şeýle bir köterlik her klatda 4 därsler medally okuwçy kemale ýerler. Aman siz şu altın medal alýanlaryň aşy köpelendigini aýdýarsyňız. Elbetde bu ýagdaý şo korrupsiýanyň derejesi bilen düşünülýär. Şoňlan birlikde Sowet ýyllarynda da şo bilimde korrupsiýanyň kökürenligi giň ýaýranlygy aýdylýar. Indi bu ýerde näme bolup geçdi şu altın medal bilen baglanykda? Ester romanasyna ýüzüni oturamak, onunla da bar diýeni edil häzir garaşsyzlyk döwründäki ýani köpçüliklerin häsiýeti ýerli. Araralar bilen medal verilýär, amma araralar bilen müderede dalýanmady. Netije şeýle boldy. Döwlet ýani Türkmenistan hökümeti ýetdirdi berilýän bilim derejesiniň nolu goroýlanmagyny dillen boýlanmasa da öňe işini boýlanmar boldy. Ýetdirdiň tamamlaýanlara altın medal bermekle kadagarlyk girildi. Hem de şol altın medal bilen ýeňillikli okuw bermek kadagarlyk girildi. Oňa göre şol altın medalyň ornuny tutýan tarih teşeşim bolýan mesure artdy, oň görmüşem artdy, şeý bilen esasy bilime uruldy. Hem de ýurdun gezjegine uruldy. Aman şu mekteplerden soň elbetde ýokary okuwçylaryna egzamin otoglarynyň gapy açylýar. Şoňlan birlikde de soňky ýyllarda ýokary okuwçylaryna para peşkeşiň, ýagny synagdan geçmek üçin berilýän para peşkeşiň meçhurnyň gaty ýokarlygyny gaýdylýar, ummaty derejelere baryp ýetenini gaýdylýar. Goly oku maşgallarda ýetişen zehinli okujak ýaşlara asla mümkinçiligiň berilmeýänini gaýdylýar. Indi şu ýagdaýlardan baglanykda näme bolup geçýär? Bir tarapdan hökümet derejesinde wadalar berilýär, diňe bilimli adamlar kabul edilmeli. Ikinji tarapdan ýurtda bilimli adamlaryň juda azalýanlygy, şoňlan birlikde ykdysady meseleleriň barha çuňlaşýanlygy gaýdylýar. Indi şu meselede näme bolup geçýär? Ýokary okuwçylaryna bir gowlaşma bolanokmy bu ýagdaý bilen alyp? Hem näse gynandygyň bolsa ýoksa şeýle oňat bu tarap iş bilimle bilýän anyk iş ýok. Ene bolmagyna geçen okuwyndan başlap ýokary okuwçylaryna okuw diýýärler tasdin ýarty diýen ýarly şol türlü häzde kabul edilýär. Olaň asenesi okuwçynyň studentin okuwyna tölemeli. Ýöne şu tölemeli katlanmaly ýere koşmasy tölemeli esasynda amal edildi. Ýani ýöne ateneýin hemen çağam okuzyp menem şu tölemlerini resmi guwanamary ýetenler şu çağlar okuw kabul edilmedi. Katlanmaly şu türlüğün en çemektesi yani türlep bilyen atenelerin sağaları kabul edildi. Yine bir vakti olsun yardımda olsa 2 yıllıklı ikimiz bir yetleşelim. Eğer köy Türkmenistan'ına yürüyse o ýokary okuwçylaryny 16.000 adam okuwçy kabul edilýärdi. Şonu şeýler bir ahwalat görüňler, bir hamanor asmandan adalet giýinip diňe bilimli geçmeli diýilse şu 16 adam barmy ýokmy Türkmenistan'da öňüň güýjüne ýeňen täsir biljek hükümetde okuwçy şoňky abituriyent barmy diýenizde şoňa her näse gynandyrdan boldy. Ýurdun ýerti hakymma azly kälme aradan adam bir ýurdun diýen adam bilen her näsiniň pikiri ýurtda 8.000 adam ýok. Şu 16.000 ýarty. Berilýän bilim elbetde döwlet barýarynda döwlet siýasatan bar bolýar.
bilim duruşunu siyasatı daňyly. Ol her gün okuw programmasyny üýtgäp dur. Hatda şol okuw programmasyny bir wagtda edilýär. Ýöne dilden berilýän gorkuny başga wagtlar ýetilýär. Okuw programmasyny näkläpdir. Fakultativ üniversiteler diýilýän bilen çalışylýar. Şey bilen yurt bilimsizlige tarap wagtlaryň bilen öňe barýar. Bilime tarap därilýär. Amamlaryň bu ýagdaý üýtgetmek üçin näme edip bolar, nähil mümkinçilik bar? Eger şu ýagdaýa şeýle kynçylykly ýagdaýa gelenligine ýurdun düşünýän adamlar bar bolsa, muny üýtgetmek ugruna pikir edýän adamlar ýokmy ýurtda? Üýtgetmek ugruna pikir edýän adamlar bar. Maňa zan seni bilen bir ýan adamlar bar. Ýöne bir ýagdaý bolýar, bir şol akyllarda pul bolanok, pullarda da akyl bolanok. Şol akıllı yurdun bilim mabatyny edenin düzeltmek üçin arad edýän adamlar, şol anyk teklipler ortak etýän adamlar da sözüni geçirirýär, wezipede ýok, olaryň sözüne kulak asýanym ýok. Beýleklerim näme şol hemmesinin garadorlygy oturmaýan anyk misallarym bar bolýan. Olaryň näme şol durmuşda iň aňsaklar düň ýörelen özüm halk tarapyndan o diýen bir asýan prosese yol açmayan yollarını yüreklik bir özlerinin şuunluğu uğramak. Ertir hakkı her neyse inanmızın olsa arad ediyen, nehelen söyleyen adımlarımızı da ağır paraya. Bir yurdun ertirine de ertir hakkında kaladan zavalyarlığının guanaması. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugay bilen Türkmenistanlylar we egzamen ýur diýen temadan söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlan. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjy Hudaýberdi Halyýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanda täzeden mewzalyanlygy edilýän ogurlyk we ýurdun ahlak ýagdaýy. Habarlardan ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň çäginde ýerleşen mescitlerde, hususan Daşoğluň uly mescidinde ogurlyk hadiseleri ýygyjamlaşýar. Mescide barýan adamlaryň köwüşleri, el telefonlary, velosipedleri, şeýle de mescitleriň emlakları, şol sanyna gadanlar, ojaklar, donlar, takyalar ogurlanýar. Bu arada Azatlygyň ýurt içindäki çeşmesi anonim şertde habar berdi. Hudaýberdi şu ýagdaý şu mesele bilen bagly pikiriňizi paýlaşsaňyz, belli bir döwürde Türkmenistanyň neşekeşlik ýöň bolanyny, neşekeşlik ýaýranyny, ogurlygyň köpelenligi, gapylarda künnükleriň de, ýuwulyp serilen eşikleriň de durmanlygy edilýär. Emma şondan soň ýurtda neşe garşy görülen çärelerden soň ogurlyk adarly adamlaryň mal garalarynyň ogurlanmasy hem adarly umumyň ýagdaý bir kadalaşan ýaly görünýär diýen maglumatlar geldi. Soňra ýene de ogurlygyň köpelenligi, hatda mescitde de ogurlygyň mewzalýany bardy maglumatlar gelip bolýar ýurdun dürli künjeklaryny. Siziň pikiriňizde bu nämeň alamaty? Bu näme üçin beýle bolýar? Bir adamların ahlak taýdan peşelmeginiň, ýagny ykdysady çökkünlügiň adamlara edýän agyr täsiriniň bir netijesi diýip düşünýän. Elbetde ogurluk hemme wagtda bolupdyr. Sebäbi il ogursuz dag böwürsiz bolmaz diýilýär. Ýöne eger ol köpçüliklüğün häsiýeti geçdi, onu ol eýem başga mesele, eýem onuň başga meseledigi aňlan, onuň başga meseledigi görünýär. Şoň bilen birlikde de mescitlerde ogurluk edýän bolsalar, ol ogurluga meniň özüme ykdysady kynçylygyň getirýän täsiri diýip düşünýän. Sebäbi o ýere baran adam aýratyn bir ogurluk üçin baranok, ýöne şol mecburluk meselen biriniň täze köwüşi ýa biriniň el telefonu ýa gapyda goýup giden çigiri şol ýere baran adamyň ünsüni özüne çekýär, olum ogurluk edýär. Bir milletiň ahlak taýdan peşelmeginiň, ahlak taýdan çökkünlügiň bir alamaty. Eger ol daşuguzda şeýle bolsa, beýle kerlerde de bardyr. Sebäbi bir ýerde bolup başga bir ýerde bolanok diýilen ýagdaý ýok.
Inni Hudaý berdi, bir mescit Hudaýyň öýü diýilýär. Şoňlan birlikde de mescide barýan adamlar bir ýüreginde Hudaýa ýakynlyk, halallyga ýakynlyk duýup barýar hasaplanýar. Ikinji tarapdan ýurdun häkimetleri din hadymlaryna, din wekillerine ýurtdaky bir jewitligiň, agdybirligiň girew hökmüne seredýärler. Eýseminde ýurtdaky ykdysady ýagdaýlar mescidiň hem öz funksiýasyny, öz mazmunyny, öz manyny ýitirmegine alyp gelýär-de. Şeý diýip bolarmy? Şeýle diýip bolar. Sebäbi men şu ýurtda wagtymda ownuk ogurlugyň mewjalan döwründe bir ýerde görüň boldy. Şonu prokuraturanyň jaýyny, etrap prokuraturasynyň jaýynyň içinde bir germe üçin goýulan siýimler hem tagty bar eken. Ogurup barıp şonu ogurlapdyr. Sebäbi hiç kim prokuraturaň jaýyna girmeýär-de. Sebäbi o ýere girseň senden gaty bir öz alýarlar. Ýöne ogurluk adamlary şol ýere barmany da mejbur edýär. Diýmek adamlary häzirki ýeter ýetmezlik hatda şu mescitten ogurlamaga mejbur edýär. Muňa elbetde gaty bir gynançly ýagdaý. Inni Hudaý berdi, mescitlere girilende bir aýratyn ýagdaý döreýär. Sebäbi mescide koguşly ayakkaply girilmeýär. Eýsem beýleki musulman ýurtlaryna ýagdaý nähili? Sebäbi hemme musulman ýurtlaryna da garyban bar, baýan bar, ykdysady mesele de bar. Ol ýerde şu mescitde ogurluk meselesi çözülüpdirmi? Beýleki ýurtlarda şu mesele barmy? Men beýleki ýurtlarda ogurlugyň bardygyny ýa-da ýokdugyny eşitmedim. Ýöne İstanbuldaky Ahmediye meçidi var. En ulu meçitleriň biri İslam ýalemindäki şol meçide baranyňda eline bir telefondan haltazyk berýärler, paket berýärler. Şoňa kowuşuny salyp, kowuşuny öz ýanyň bilen alyp girmeli. O taýda öňde namaz okuyan adamlar bilet bolansa öz ýanlary bilen bir halta paket alyp baryp kowuşuny salyp, kowuşuny öz ýany bilen alyp girýär. Şol ýa alyny goýýar ýa-da gapdalyny goýýar, gara bir ýerde goýýar öz namaz okuyan ýerine. Onsoň Ýerusalimde iň bir mukaddes meçitleriň biri hasaplanýan Al-Aksa'da meçidin içine kowuş goýar ýaly ýerleri bar. Şol ýerde kowuşuny içine gireninden soň şol ýerde goýmaly. Elbetde gapyň agdyny goýup girseň hem bolýar. Ýektuk adam gapyň agdyny daş ýerde goýup girýär. Ýöne aglaby köpüsi meçidin içine girip şol tekçede öz kowuşuny goýýar, ýagny gözüniň agdynda goýýar. Edil şolary ýaly ýagdaý men Maşatda da gördüm. İmam Rıza'nın meçidine baranyňda İmam Rıza'nın mazaryny ziyaret edilýän ýerde de ýürüçe şolary ýaly tekçeler bar. Ýöne o taýda aýratyn adam bar. Şol adam senin kowuşuny alyp tekçede goýýar. Çykanda da şol adam sen kowuşuny eline berýär ýa-da öňünde goýýar. Şolary ýaly hyzmatlar göz öňünde tutulan. Eger şeýle edilse, heme ogurlugyň öňe alynýar. Heme adam bir zadyny ogurlatsa, ol erbet pikirde bolýar, bir erbet mümkürlükde bolýar. Men öz zadymyzy ogurladyk gördüm, köserik gördüm. Şoň üçin seni ogurlayan bir adam, bir ogry. Ýöne sen köp adamdan mümkür bolýan, köp adama göwüni gara bolýan. Bu öyle olsa şu adamı erbet pikirlere getirýär. Hudaý berdi, sizin pikiriňizçe bu meselede Türkmenistanyň nähil çäreler görüp bolar? Sebäbi Türkmenistanyny bilşiňiz ýa şu häkimet wekillerine de kännem ýok. Türkmenistanyň prezidenti korrupsiýaga garşy göreşiklany diýär. Şoňlan birlikde de o göreşiň känür netije bermeýänini gaýdylýar. Eýsem mescitde de şuňy ýaly ýagdaý dören bolsa, o bolarda şäherlerde ogurluk has köpel adamlaryň biri-birine anam ýetmezligi üçin näme etmeli? Anyk nähil çäreler görüp bolar şu meselede? Ya ykdysady meseleler çözülmese bu mesele çözülmezmi? Ykdysady mesele häzir 100 euro çözülmez. Ol baty aşak çökdi, batga batdy. Ol 1 ýylyň 2 ýylyň dowamında çözülür diýip pikir edemok. Ýöne häzirki döwürde esasan başda duran adamyň ogurluk etmegi gerek. Başda duran adamyň dogruçul bolmagy gerek. Eger şol dogruçul bolsa, onu meçitleriň içine kamera goýsaň, kowuş goýar ýaly tekçe döreseň ogurlugyň öňüne alyp bolar meçitde. Ýöne bu tornukly çäre däl. Sebäbi ýa-da şu yssyň aşagyna mal wakyt beren adamlaryň malyna kamera goýup bilmersiň. Şu yssyda ekin ýetişdirýän adamlaryň ekinine de kamera goýup bilmersiň. Şoň üçin ilim öňüne düşýän mollalaryň, imam bolýan adamlaryň ýolbaşçylara aýtmagy gerek. Inha ogurluk gelip meçide girdi. Ýaşlara iş bereliň, ýaşlary iş bilen üpçün edeliň. Şulara ogurluk etmedi ýaly, bir öz zähmeti bilen gazanç eder ýaly, şert döredeliň, mümkinçilik açalyň diýip aýtmaklary gerek.
Dine şu ýagdaýda hem iyile hem özlerine peýda bolur. Ýöne gynansalam bizim mollalarymız, ýaşullarymız dine öz şägini bilýärler, dine öz agryny bilýärler. Olar jemgyýetçilik işlerine goşulmak isleýän oklar. Jemgyýetdäki ogurluk bolsa, inni görüşmiz ýaly bar mitşide girýär. Hormatly dinleyijiler, ýazy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Ehem, siz Türkmenistanyň ogurluk meselesi barada nähili pikir garaýşda? Bir de bu arada pikirleriňizi ýazyň, telefon edin. Şunuň bilen Hepdeniň jem programmamyzy geçirip oturýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.